dost tapmaklık, dost bilen gezmeklik bizim zarureti zindagimiz. Birimize gelip bilemek. Ular bize dost gerek. Onun şu dost tapmaklıkta da muşakhas ayatda var, Kur'an'da, ahadiste var, şoň ehmiyetinin üstüne. Kur'an ayeti Kur'an'ma dost sebep bolupdyr, dostun cehennemi olmakdygyna. Onun şu dosti, qaw dostlar intihab etmeklik, dindar dostlar intihab etmeklik. Bir adamlar bilen dost bolayly ki ehyanan bir ikicek bolsak, goşarmydan tutsun, moçumydan tutsun ey dost şeýtmeli, elçek diýip bize rahnama bolýan adamlardan dost tutmaly. Ýöne bir gurrunma o da şu ki hiçbir dost ayıpsız değil. Men talaba ahan bila aybin fesara bila akh diptir ulama. Her kim ayıpsız dostun ýerine görse dostsuz galar diptir. Hiç kim yok ki ayıpsız bolsun. Emma şol ayıplaryň içinde şu ayıpla bilen oňuşup gawa adamlar bilen dost bolup gelmeli. Her kimde irat bar da iratly adam memnun. Her kimde kemçilik bolýar. Şoň gawa olanlar bilen şoň kutahilerini berdaşt edip kararda da biz bir dosta böyle hemme dady bilen aýtýanymyz bolsun. Hemme dady bist bolsun. Ýa ol kemçiliksiz adam yok. İnsaniyetde faqat Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam kamil. Galibinde hemmenin kemçilik bar. Hem şu taýdan bir-biriniň çeşin puş etmeklik gerek, puş etmeklik gerek, bir-biriniň içinden maaf etmeklik gerek. Ulamalyň da hakynda şeýle. Yani sen şu bir alimi tapsan ki ağa dogry ulamaly ulgu bolmaly, biz bayat ulgu bolmaly. O türkmenler bir däne nakl bejeripdir ki, hamany ulamalyň näme diýe? Aýdan net diýe, eden netme diýe. Şkep burada dogulamalar var ya, mana ýok şkepde ýok. Aýdan net, eden netme näme diýdi? Ulamaly ulgu bolmaly, bayat ulamaly ulgu bolmaly. Ýöne şkepiň manasy bolsa bolamaly. O da ulamalar da peýgamber däşler, mäsum da däşler. Şurada da onlar bura ýalňysa amal edýär. Aýtýan guruma işim bol. Ehyanan ýalňysa oňusyna hem barmak goýup durma. Akonek da bu, ony akonek. Ende şta tiňek de bala hem telegese görnýär. O mesjidden görnýär. Akonek bilýär. On gararda ki bizim gatnaşýan ulamalarymyz da oturşan ulamalarymyz da turşan ulamalar äsli irat bolmasyn. Eşrefeli Tani rahmetullah diýipdir da ol adamlar kimin awadan gurrun berýän sohanlarıyla bilen men muhabbeti we adamlar diýipdir. Ünele ki intejik kynçylyk bolsa diýipdir, men arkan boşadar bola diýipdir. Bolara men inam ýok diýipdir. Men ol bir dostlara inanma diýipdir ki men kemçiliklerim bilen men gawlyklarymda görýärli, kemçiliklerimde görýärli, şo bilen men gawrýärli, şo bilen men kabul etýärli diýipdir da. O men ulamalarymyzyň da şi haqqany ulamalar mantagada adda da. O şolaň hulasasy hem fikirligi hem aqidaligi gararda hemmede bir form bolsun. Ýa gararda hemme tamana janyň geçigili bolsun. Ýok. Hem köşede hem fikir hem aqida barangda sen ýanyňda barangda sen şu ýanyna barangda sen dogry aýdyp duranmasa welekin milletiň aýdyp bilmän onda şolara bir galben muhabbet etmekden gerek Hudaý Taala o her kim bilen bir tawfigy bar da bilýär. Şu taýdan doatlamynyň da hakynda da o ulamalyň da hakynda şol gawlyklary gözläp gatnaşmaklyk gerek, barışmaklyk gerek, oturuşmaklyk gerek. Elbetde bir dost bilen gezip bolmaýar. O da kim? Muğriz bolsa Hudaý Taala. Garaz bada, garaz. Garaz girte, bakıyçılık gelse ara. Ama ola adam bilen dost bolmaýar togra. Firavun bir wagtda iblis Firavun'un ýanyna bartyrdy. İblis Firavun'un ýanyna bartyrdy. Ham iblis oňa täzim etdi. Eter eňlem bolmaly. Ham Firavun oňa kim sen diýipdir? İblis diýdi, "Sen näçe Hudaý men kimden bilen aqdy etdi?" Firavun Hudaý diýipdir. Hudaý diýen alim bolmaly, habir bolmaly. Sen näçe Hudaý diýipdir? Ham Firavun aňlady, ýa-da iblis bolmasyn diýdi. Onda men ha iblis diýdi. Onda men eddaý Hudaý etdim diýipdir. İblis. Sen de ki Hudaýyň gatyndan kabullan. Menden senden tereke dewam diýdi. Onda ba diýdi. Menden senden tereke kim diýdi? El-hasid diýdi. Aşaddu mineş-şeytan. Bahil adam şeytandan nebeter diýdi. Şu şeytan bakıçylyk edip öňü Hudaýyň gatyndan kawdyrtdy. Şeytan bakıçylyk etdi Adam aleyhissalamy öňü Hudaýyň gatyndan kabully. Emma bakylçylyk ara gelende o ken adamlar gumrah etdi. Şeytan diýdi ýa şu bakylçylyk meni gumrah etdi diýdi. Men bakyl bolalım direkdi. Sen şu şeytan ne kadar adam hayırdan qalar. Şu bakylçylyk sebep bolur şoň bilýär. El-hasidu aşaddu mineş-şeytan. O ehyanan eger sen aňlatan ki birsi bilen nispet duracağım şoma birsi dostly bolýar ki garaz we arada. Ýa başga bir niýetleri bar. Senden susfa etjek bolýar. Ol adamlaryň üstüne olakan hatdy gyrmaz çekmeli bolýar. Salam aleykum jaýyna bolsun, emma ijazat bermeliler ki Hudaý nekerde men senden susfa etdirler. Şu taýdan etjek bolýanym
ayıpsız dost tapılmar, ayıpsız ahimoğlu tapılmar. Biz bayat ahimoğlu'la xasdan xas olgu olmalı. Yani ahimoğlu'lardan ölçeksen ay deyip hemmetin bana yağa sürmeklik qati yalnız. Bağışlan ha qaraçılar deyip qaraçılan sen her form ort vermey, qaraçılardan ölçeksen ay hiç atı deyim yatta. Üçün her forma ahimoğlu da şeyle. İçinde şun hak deyip verirler ba. Hakkı düşünýärler ba, hakkı aýtýarlar ba, hakkı ora bolajak goýup bererler ba. Olada her setde ba. Şolar gadyr bilipdi ba, rahim şolardan istifade etmek gerek inşallah taala.